بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الوجيز ثقامة دوامي نام السنن الفطرة دي سنن الفطرة دي سنن آدم غلمنا بعد السنة دين تايدن قدنا تطلعن سنة تلا دين تايدن عموم سنة ديمك يول يورل آدم غلم الفطرة دي آدم غات دورال واري إدل كلنيان غاتlar yani آدم دورال واري آدم oğlunun edikkelyan غاتları. Yani köp kişi fikir etýän ama adam döräne ilki durmuş apşyna döräne näme ýalana jekenler şunuňmy dyrnak aýyrmak, tüý aýyrmak oňa ýok ken soň geyinmäni urunyp durlar, soň eýtmän ol batyl gurrunlar. Allah Taala adamyň öz elleri bilen yaratdy. Allah Taala adama näme öýüdi alym berip öýüdi birinji muallim boldy. Adam aleyhisselam çykany egin maşly alymly sowgatdy. Hemme gatdan, hemme mahlukatdan alymly adamdy. Şoň şu sunan el-fitra diýilene sünnet diýip, näme Rasulullah'ın sünneti diýilene dil taýdan. Umum dil taýdan sünnet diýmek edem gylym, ýol ýörelgi, edep ahlak diýmeklik. El-fitra diýdigi, yani fatara yani halaka diýdigi. Yani Allah Taala adam toporny näme yaradany bäri adam ogluny edip gelýän näme edem gylymlary. Olam näme Ebu Hureyre radıyallahu anhudan rivayet edilýär. Bu hadis näme Buhari Müslimde gelýär. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz näme diýär? Hamsun min el-fitrati diye. 5 tane qat näme adam döräli bäri edilip gelýän zatdyr diye. Hamsun min el-fitra diye. Yani 5 tat hamsun diye. 5 tat min el-fitra diye. Adam näme halk edileni bäri, döredileni bäri näme edilip gelýän zatdyr. Birinjisi näme el-istihdat. İstihdat näme hat sözünden gelip çykan. Hat diýmek näme ýiti diýmek. Näme aşak awratyň näme aşak awratyň sirmak. Adam aşak awratyn näme sirana ýitidada mätäs bolýar. Şoň şu näme ýani bıçak ulanmak, ýitidada ulanmak diýdi. El-istihdat yani pikir etmeler ilki dören adamlar näme ilki daş asyrynda ýaşapmış, soň onu ötmüş, kirlikenler, tüýleken aňalak wagtda. Adam aleyhisselam o nebi bolar, peygamber bolar. Peygamber ýarmy ýalaňa şeýleri hapa geler ötken. Ebeden Allah ellerden yaradan perýän adam soň. El-istihdat aşak awrat ýerini sirmak. Olam näme in aňyrky çägem 40 günden geçirmeliler musulman adam. Bu hadisde ýok, ýa başga hadislerde gelýär. 40 günden geçirmeliler. İkincisi näme wal khitan, sünnet etmeklik. Khitan nimek sünnet etmeklik. Sünnet diýilýän adam bar. Ve qassu şarib, murtuna ayırmak. Düýbünden sirmak därle kiçeltmek. Qasdy, halq diýmedi, sirmak diýmedi, qas garqmak, kiçeltmek diýdi. Şoň şunu poplara, zatlar, müşriklere, kafirler, mollalarına ya kafirlere sersen orf gujuýalyk näme murtlar agdyny ýapyp duranlar, oňalyk däl. Musulman näme murtuny kesmeli, garqmaly, kiçeltmeli. Ve natful ibti, natf ýolmak, ütmek. El-ibt boltuk. Natf diýmek näme? Ýolmak, ütmek. El-ibt diýmek boltuk diýmek. Boltugyň galyny aýyrmak. Öýräňmi? Aşağı awratyňa sirmak diýdi, boltugyny ütmek diýdi. Şoň sünnet aşağı sirmak, sünnet ýokaryňa näme? Ütmek. Yani ütülmesen sirsen amma. Yani afdal näme? Üstsen bolýar. Yani üstsen näme? Adalt ýa. Çykmasyn adyny. Ve taqlimul azafir. Bäşinçisi näme? Taqlim garqmak. Azafir dyrnaklar. Dyrnaklarny garqmak. Yani näme hapaýon nemetýä, mikrop nemetýä. Onun dyrnagyny garqmadan ösüp gitse näme? Dolu işler bilen atlaryndan päsgel berýär. Bu da atlar görýärmi? Sunanul fitra. Adam döräli ber edilýän matlar eken. Emma soň näme tawhid dini ýitip, şunuňmy? Peýgamberler dini ýitip. Edem gylymlarda görelli müşrikler, butparazlar, otparazlar bolan soň näme? Hem şeytani zatlar geldi. Dırnaklarını östürüşüp, murtlarını östürüşüp, haram tüylerini sıyırman, suya düşmen, hapa, kirkimir gelip näme? Sonra adamlar düşünün hakikaten adamçılık döredilerine şunlaryk dörekdir. Yo, ebeden onlaryk. Adam maşa o Adam aleyhisselam. Şoň şu sahabalar bir sonra ya Rasulullah Adam aleyhisselam diňe, yani Adam maşa bolanmy ya da peýgamberem bolanmy diýär. Yo, peýgamberem bolanmy. Şunuňmy? Ya peýgamber adamy o ilk durmuş apşynada gelişler ýa-da ýarym ýalaňaç ortasyna ýapraçyk goýup şoňlara gedenler eken. Ebeden peýgamber diýilýän zatlar adamlar iň gözel, iň arasda adamlar bolan. Bu 5 tane. Ýöne biz näme bir zatdan hökm çykarjak bolsa, diňe bir hadisden alamyk. Ýene şu näme mazmunna gelen hadisler barmy? Owa ba, olary da seretmeli bolýar. Sebäp isen näme?
Dine bu 5'te, 5'ten başka edilen zatlar. Oyna bu hadis dine 5'ten cemledi. İnnin aşağıda gelen hadisi artmış zatlar var bu 5'ten. Bu hadis kimden geliyor? An Zekeriya ibn Abi Zaide diye. Zekeriya diyen an Mus'ab bin Şeybe'den Mus'ab'dan rivayet etti. Mus'ab'am Talq ibn Habib'den rivayet etti. Talq ibn Habib'im Abdullah ibn Zübeyr'den rivayet etti. Abdullah ibn Zübeyr'im Aişe'den rivayet etti. Tayyib. Abdullah ibn Zübeyr'in Aişe'ne bir neyme katnaşığı var? Dayıdası. Esma'nın oğlu Esma kim? Esma bint Ebi Bekir dikkerli. Abdullah ibn Zübeyr neyme? Zübeyr'in radıyallahu oğlu Abdullah neyme? Aişe'ne bir yegeni oluyor. Aişe'ne bir dayıdası oluyor. Qalet. Fi Aişe'ne bir neyme? Abdullah ibn Zübeyr yegenine gurrun var. Ya Peygamberimiz şey deydi. Aşrun minel fetra. Bu hadiste 10 tane zat näme adam dörel 10 amal adam dörel bir edilip gelýän zatdyr diye. Birincisi qassuş şaribi diye. Murtun kesmek, çeltmek, qırpmak. İkincisi ve i'fa'ul lihyeti. Sakalyny goýbermek. Erkekler sakal goýbermeli. Emma bu wagt näme erkekler heleýlen hatarna ýerdi. Sakalını tiyirýän erkeklerden soğrak gorusmeli. Yerin yüzün aylanıp erkeğe mengdejek bol. Yeke bir ämine sakalı tutup gelen ayal var mı? Yeke ayal yok mu? Yok erkek görülle makamından durdu değil mi? Aslında köpülönç hanına köpülönçte elmida mı? Han, serdar, bey, peygamberler erkek göbeğinin yaradılıyor. Doğru değil mi? Bu görülle olmalı. Öy öğretmelim erkekler. Heleylerin boyun olmalı. Şonno da ne mi? Şu mahluk erkeğe görüle tutacak olup ayarlan içine sakalı tuttuyan yok. Emma näme heleyleri görüle tutup näme sakallarını tiyirýän erkekler näme sanap soňuna çykyp bolýar. Fıtrat ütgänine şunu alyp bolýar şunu. Asly adam ödi yaradylış suratyndan çykandan näme meňde meňde berýär. Bir ite meňdejek bolýar, bir kuşa meňdejek bolýar, bir heleye meňdejek bolýar. Emma asl adam erkeğe döräli ber näme ken sakallyken. Näme we i'fa'ul lihya sakal goýbermek. Üçüncüsünden es-siwak, ağzını arastalamak, dişlerini arastalamak. Yani o döwürler näme çotga krem yok, bu gerek emdel. Aslında miswakyň gowsy, dermanam. O çotga krem nämeden ýasaly? Itin tüýümi, ol kremiň düzümüne kıratlaryna öz bilemi de akşuwa da çenni. Emma miswak dip arak ağacının kökü var, tecrübeden näme sabit edildi. Yani biz tecrübeň subutuna mätäşlik däl. Rasulullah ulany din bize şu hödür gowdip hödürledin bize yeterlik. Yani näme dine ananmayan adamlar şunu aýtýar, hatta tecrübeden näme subut etdi, miswak diýilen çöp Araplar diş araslara yani en gowy näme diýişine, kentleň etlerine, diş düýüp etlerine, aşgabanyna näme dermanyny zat eken. Näme adam döreler agzar arastalamak bar eken. Wastinshaqul ma, burnuňa arastalamak, istinshaq suw çekmek, al-ma burnuňa. Aslında etmekle istinşaq diýilýär. Emma näme suw çekip şeysen burnuň arastalanýar. Ödem näme ýerden turanda burnuň arastalamaklyk wajib suwda. Näme üçin? Sebäbi adam ýatanyny şu burnuny ýatýan şeytan bolýar. Şu porsodyp syp sıçyp anqadyp turýar. Şunuňmy? Şoň şu ýerden turanda burnuny 3 kere çaýkap gow ýuwmak näme wajib. Wa qassul adhafir wa näme dırnaklaryny kesmek. Wa ghaslul barajim Gasul barajim näme barmaklaryň aralaryny, bogunlaryň aralaryny ýumaklyk, kirkimir ýüşýär. Dırnaklaryň düýpleri, bogun barmaklaryň bogunlary aralaryny ýumaklyk. Wa natful ibti, boltun gylnytmak. Wa halqul aanati, awrat aana awrat ýarym. Awrat ýara aana diýilýär. Şoňa halq, şoň näme tüýni sirmak. Wa intiqasul ma Man وانتقاس المادي دغ ثنجا almak. İntiqas kemeltmek. El-mada suya nal su kemeltmek yani adam meydan etsenama qattalnak suwa yunson näme ýa suwun kemelýär. Yani kinaya babyndan aýtdy da istinja etmek. Yani ullan kiçiden meydan etsen ýuwmaklyk. Emma kafirler şu wada çenni näme Amerikan, Ýewropan, orsun kafirleri şu wada çenni meydan eden soňra arastalaman bilen aklar. Emma adam döreldi bäri näme edilýän zatlar. Finja galmak yani el-istinja diye. Qala Zekeriya bu hadis rivayet eden Zekeriya rahimahullah näme diye qala Mus'ab bulam Mus'ab'a yonkaya
ونسيت العاشرة ونجينم يادمدن çıkardım yönü illa en tekuna mazmada ağız sayxamak muqayken yani anık bilemek yadımdan çıktı diye yönü el mazmada muqayettim diye mazmada da näme din ağız sayxamak dal suda gadip qaynat yani qow edip ağzın sayxamaklığa mazmada deydi asıl teoretde sünnet näme mazmada edip lağırdadıp qow edip ağzın sayxamak emma ağzın beklike onu beytmeyen içine gitmeklik akmar. Şu peygamberimiz näme diye? Teala talangada burnun qow çayqap ağzına da qow suwalla näme qaynat diye. İlla en tekuna saimen. Emma ağzını bekli oza etme diye. Tayyib, inne yeke näme şulan hükümlerini aytya birinci bilen näme el-khitan. Sünnet etmeklik näme? Hükmü näme? Vel-khitanu vacibun fi haqqi rijali ven-nisa diye. Sünnet etmeklik näme? Ayallan erkeklerin hakkında da vacib. Şunun erkeklerin sünnet edilişi ayallan sünnet ediliyor. Yani näme? Tayyib, näme üçin? Li'annahu min şa'airil İslam. Sebep isen näme? Musulmanın kafirden näme tapawutlanır. Yani ulu İslami alamati. Şunun soň şu musulman kafir jeňinne ölüler tapawutlanır. Bilmeseler näme? En soňunda şu awrat ýerine serederekler. Sünnetli bolsa musulman hasaplanýar eken. Şa'air diýdi alamat. İslam diýdi İslam. Yani musulmanlygyň alamaty. Musulman sünnet bilen tapawutlanýar. Erkeklerin hakkında näme? Vacib. Emma ayalların hakkında da bu vacib diýipdir näme? Ýöne bäde tafsil bar. Ayalların hakkında ulamalar näme diye? Käbir ysty ýurtlar bolýar. Şunun gyýylar ýer ýetişýär we wagtyna äre bermesen näme? Zynada da kän urunýardyr. Şähwetler erbet oýanýar. Şunun ana şoňaly ysty ýurtlarda gyýylan ýer ýetişýän ýerine näme? Gyýynyň näme? Durmajagyny bilse, eýgermejegini bilse näme? Sünnet edilýän eken. Näme gyýy sünnet edilýän. Emma soğuk yurtlarda, ors yurtlarına, rahatlarına näme? Gyýylan şähwet giýjilek geçişýär. O taýlarda näme? Etmesen bolýar. Käbir yurtlarda has ölü bolýar şähwet gyýyr geldiňden. Soğuk yurtlarda. O taýda näme? Mekruh diýerler. Etmesen gowy diýerler. Emma näme? Käbir yurtlar bar, ortaça. Bizim yurtlarymyz näme? Ortaça. Gydygynamdan, soğugymdan. Bizim yurtlarymyz näme? Ýam ol näme bolýar? Sünnet bolýar diýär ulamalar. Bu tafriği näme Şeyh Albani rahimehullah açıklaýar. Bilen yurtlanmadan näme? Hakkında näme bolýar? Sünnet bolýar. Son. Waqad qala an-nabi sallallahu alayhi we sellem wajibligine delil näme? Peygamberimiz aýtdy diýär. Li rajulin aslama. Bir adama hasanda musulman bolanny alqi anka shahral kufri diýär. Alqi. Aýyr zın ödüňden sha'ral kufri. Näme? Kafir tüýüň aýyr diýär. Bu türkmenler haram tüý diýär. Hadisde kafir tüý diýerler. Alqi anka şa'ral kufri. Alqi ayır sir ödüňden näme? Kufur saçyny. Kufur tüýüňi. We saçam kafirlen kiyalak goýberlen mozu olam giýýär. Şunuňyzmy? Mysal üçin bir muslim bolly pankaly. Ordamy? Panka bilýärsiňiz da. Hemme ýerden serip horodum kekejýalak goýýarlar. Ýa-da but parazlan kiyalak näme? Nemesi bar? Dalpak kıldığa manglayınna va ol nemeler ýalap. Kimay şawlinden kalak. Manglayınna va başga ýerine ýok. Türkmenler İslamdan galpak etýän ekenler. Iki gapdaljygyna goýýarlar gyýylan manglayınna näme? Çup goýýarlar ýeňsejigine. Bul näme bolanok müşrikler etýänler diýişinmi? İslama girenler saçynyň purçoskosy da adam näme? Kafirlenkiýär gyrkylan edilen bolsa, ya pol boks diýilýär. Bolanok. Depejigine ba bärsem ýok, pol boks modamyş. Şunuňmy? Näme? Şonam firmaly bolýar. Şunuňmy? Onam firmaly bolýar. Waqtatinni ya wa näme sünnet etdi. Sünnet edildi. Buyruk şi, buyrugam näme? Wajib bolýar. Wa huwa min millet İbrahim. Wa näme? Wa huwa min millet İbrahim diýmek. Wa huwa yani wa huwa al-khitan sünnet edilmekligam näme? İbrahim'in dininden näme? Dininden. İbrahim aleyhisselam'ın dininden näme sünnet etmeklik barakan. An Ebi Hureyre enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre peygamberimizden rivayet etti. Qal ihtetene İbrahimu Halilur Rahmani ba'dama atat alayhi 80 sene. İbrahim aleyhisselam näme? 80 ýaşynda ýetende näme özüni sünnet etdi diye. Belki ondan öň Allah ona buyuran näler. Bu 80 ýaşynda ýetende de buyurýar. O İbrahim aleyhisselam'ın dinine de sünnet etmeklik wajib boldy. Ve Muhammed aleyhissalatu vesselam näme? Köp meselesinde İbrahim aleyhisselam dinine näme eýermeklik buyurulýar. Ve kad qala Allahu li nebiyyihi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala peygamberine näme diýär? Summa awhayna ileyke
أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وثمد نام ثم وحي نردكتيا إبراهيم ديننا أير مكلا إبراهيم ديننا ما توحيد شاغر ما شرك دمايتر ما ونام سندت مكلا ما نحل ثلاثون بريد يقر مشن جايتنا ويستحب أن يكون الختان في اليوم السابع للمولود ونام كاور علماء ها مذهبنا ورادنا نام شاغا دغنا يدلنجونن سندت مكلك سنت ديت شنو اكاور علماء yok diyor. 2 yaşına 4-5 yaşına ulluk yaşına yetýänse edibermeli. Yani 3-4 yaşında bolsa has gowy. Yani ulluk yaşına yetýänse näme sünnet ulluk yaşına yetýänse emma ulluk yaşına yetdiýem wajib bolýar. Şunuňmy? Yani bir wagtda hakyna sünnet bolýar, bir wagtda ýetende wajib bolýar. Çağa dogdy, dogan wagt sünnet etdirmek näme? Wajib däl. 3 yaşına ýetende sünnet etdirmek näme? Wajib däl. 4 yaşına ýetdi, wajib däl. 10 yaşına ýetdi, wajib däl. 12 yaşında, 13 yaşında ulolly wajib bolýar. Ulluk yaşına ýetýänse sünnet. Haýsy wagt etdirsen edilir. Ulluk yaşına ýetende wajib. Ýene käwr ulamalar näme diýär? 7-nji gününden näme? Ettirmeklik sünnet diýär. Bu kurulgan nämeden çykdy? Hadis var. Hadisi sahih görenlere näme diýdi? 7-nji gününe diýdi. Hadisi sahih görmedikleri näme? 7-nji günü şertler 2 ýaşyndatyr, 3 ýaşyndatyr diýdi. Li hadisi Jabir, 7 gününe diýenler näme? Jabir radıyallahu anhu hadisini daýanylar. Näme diýär şunu Peygamberimiz Jabir Peygamberimizden näme rivayet etdi? Aqqa anil Hasan we Husayn. Hasan Husayn ip artyklary bolýar Peygamberimizden. Şol ikisine näme aqiqasyny berdi diýär. Yani erkek we okul dogana 7-nji gününe 2 janyny bermeli diýär. Şolong janylaryny berdi diýär we khatanahuma we sunnatuna näme li 7 ayyam 7-nji gününe näme aqiqa beremünne näme sunnada metdirdi diýär. Ýa Hasan Husayn Peygamberimiň artygy diýdi. Köp kiş ekizdir. İlkiname Hasan noya, son Hüseyin noya. Ekizdirikmi. Tayyip. Yine bir hadis näme İbn Abbas'tan. İbn Abbas'am näme diye 7 minas sünneti fi's-sabi yawm-es-sabi'. 7 zat sünnet bolup durýar diye çağıran hakynda 7-nji gün ýetenne diye. Yani 7 günlük çağıran hakynda 7 zat sünnet diye. Bir näme yusamma yani 7-nji günne at taqýar diye we yuhtanu sünnet edilýär. Yani hadis yani umumi. طيب إننا ما جاثردن والحديثان وإن كان في كل منهما ضعف يعني حديثا ضعيف تيا شنو يرنا ما لكن أحد الحديثين يقوي الآخر إذ مخرجهما مختلف يرنا ما حديثا نام ضعيفا مرثا إكثام شو يدل ينجون نام سنة متتين سود بولون شنو بير نامت يا قلات نام güç veriyor diye şunu bu hadis ilminden görürüm yani nama bu hadisi sahiha ya zayıflıktan nama çıkıp hasan derecesine yetip bilenak diyen alimler nama buna itibar vermediler. 7 gün nama hükmannal 2 yaş 3 yaş ediverdiler. Tayyip bunu bilen morsak nama i'fa'ul lihyeti sakal ve vermeklum hükmü nama i'fa'ul lihyeti vacibun sakal ve vermek i'fa ve vermekluk el lihye sakal vacibem hükman vacib demek nama manisi etsen sogabı etmesen günahı var şuna vacib diýilir şunu bir buyruk var şon hükmü vacib yani näme diýip düşünmeli şu amal men etseme sogap etmesem günah var diýip düşünmeli şon hükmü vacib taýip vacib bolanlar etmesizliğin hükmü näme haram bolýar eýär men sakal sirmaklyk näme bolýar eýär haram bolýar taýip sakal goýurmaklyk näme eken vacib eken taýip vacib amal etsem näme bolýar sogap gadanýar vacib amal etmesem günah gadanýar sakal sirmaklığın hükmü ve halquha haramun ve sakal sirmaklığım haram haram demek näme etsen günah wa etmesen sogap wa şunuňmy wajibin tersi wajib näme etsen sogap etmesen günah haram on tersi etsen günah etmesen sogap şunuňmy sakal goýberdim sogap sirdim günah taýip ara içmeklik näme içsem günah içmesem sogap bulam näme haramyň düşündirilýär näme üçin günah li'annahu taghyirun li halqillah sen Allah Taala seni näme yaradış suratyny ütgetmek bolýar şunuňmy li'annahu li'anna halqa lihyati sebäbi diýär sakal firmaklykda näme ütgetmeklik we taghyir we ütgetmeklik we Allah näme halq eden suratyny Allah erkegi näme sakally edip yaratdy eýem sen gelip şunu sıyırsan eýem Allah sen yaradan suratyna näradylyk etdiň bolýar
Sen Allah'ın eden zadyny eýem düze düşberdiň bolýar. Eýem sen näme sakally yaradylmaklyk takdirine näradylygyň bolýar. Daýyp sen näme bu zatlaryň mende hiç ýok diýsem, onu sen sakalyň goýber. Eýem sen sirýän garam diliň dedi, diýme eýem sen amalyň näme mefhumy. Şunuňmy? Sen sakalyň sirdiň, amal dogry däme? Mefhumy näme şu hereketinde näme diýip düşünýär? Sen eýem Allah'ın dinini ýigredin. Allah seni şu suratda näme yaratdy, eýem sen Allah'ın yaradan suratyny ýigrendiň bolýar. Men yüreğimde o badi ýok, sen yüreğiňden işimiz ýokdur. Yüreğiň näme Allah bilýär. Biz sen näme etýän hereketiň we diýän sözüň iterýän berýän manysyny berýär. Ve huwa min amaliş şeytan, ödem näme şeytanyň buýurýan amaly. Şeytan Nisa surasynyň 119-njy aýatynda näme diýär? Ve la amurannahum fela yughayyirunna halqallah. Allah'ın öňünde näme diýär? Şeytan kasam etýär. Ey Allah, men sen näme gulluňy azdyrar. Näde bazdyram? Ve la amurannahum. Olara buýurar diýär. Olara owadan sözler bilen näme ağlar diýär? Näme? Fela yughayyirunna halqallah. Şey diýär näme? Olara seniň yaradan zadyny ütgötdirer diýär. Fela yughayyirunna. Ondan olar näme derler diýär? Men sözüme ağlanyp. Sen ýoluňdan çykyp fela yughayyirunna ütgöderler olar halqallah. Sen yaradan zadyny. Aslında şeytan näme etýär? Allah düşmançylyk etýär. We onuň mümin gullaryna düşmançylyk etýär. Ödem Allah'ın öňünde näme diýär? Meniň cennetten gowulyp ömürlük dowdaky bolmaklygym şu adam sebäp boldymy? Men olaň zürriyetlerini ödeme cehennemde yollaş ediner. Nädip? Olara buýurar, eňersine geçer, beýlesine geçer, iň soňunda näme? Sen günäňi zinetlenip gorkadan olar näme? Sen halkyny, sen yaradyşyny ütgöderýär gadarny. Eýem bu şeytana näme boý eýerip Allah'ın eden zadyň garşysyna çykmaklyk eken. Bula haramlyga ertýänleriň ikinji zady. Birinjisi näme? Allah'ın halkyny ütgötmeklik eken. İkincisi şeytana itaat etmeklik eken. Üçüncüsü näme? Teşebbuhun bin nisa. Hele yemen demeklik eken. Hele yemen diýenlere Peygamberimiz näme diýär? Bu hadis näme? Buharda gelýär, Tirmizi'de gelýär, Ibn Majah'da gelýär, sahih hadisler. Näme diýär? La'ana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-muteşebbihine mine'r-ricali bin-nisa. Gargyş etdi diýär Allah'ın Rasulü. Allah'ın Rasulum diňe Allah'ın gargyş eden adamyny gargyş etdi. Allah'ın gargyş etmediği adamyny Peygamber gargyş edermi? Ebeden. Eýem Peygamberin gargyş etmekliginden näme? Allah'ın gargyş etmekligi var. La'ana Rasulullah mentuq. Dogry dämi? Peygamber gargyş etdi. Şu sözde ýene düşünýän adamyz näme? Allah da gargyş etdi diýip düşünýär. Mefhumam ol. Kime gargyş etdi? El-muteşebbihine mine'r-ricali bin-nisa. Näme meňdeýänleri erkekden ayallara, o ayallardan erkeklere. Bir erkek ayala meňdejek bolsa, ya bir ayal erkege meňdejek bolsa, şol mel'un. Mel'un nidir näme? Allah'ın rahmetinden daş edilen demek. El-la'n näme? Et-tard demek. El-la'nu huwa et-tardu an rahmetillah. La'nın manisi tard, gowmak. Nämeden gowmak? Allah'ın rahmetinden. Allah şolara men rahmetim näme? Haram diýär. Men rahmetimden gowdum şolar diýär. Şoň üçin bir erkek näme? Sakalyny sirse, ya gyýzlan kalyk hereket etse, ya gyýzlan kalyk näme? Gyýzlan köýnegini ýetse, saçyny gyýzlan kalyk etse, şol adam mel'un bolýar. Erkegem, aýalym şoňalyk balak geýse, pikir etme olmuş şol aýalyň jinsy, aýalyň balak diýil ýa-da. Aýalyň balak diýilen bar. Ýok, ýöne näme? Şeytan Allah näme etdi? Erkegiň balagyny aýallaşdyryp aýala geýdirdi. Şunu şonsam näme? Gyýylar çykmaýar. Gyýylar näme? Şo gyýmege gitsen geýme, ýani şeytan dinetlenip näme? Bir fasonçuk tapanmady bu aýallaňky diýenmele. Şey diýen näme? Balak geýip erkeklere meňde. Mel'un, şol aýalar. Aýdyp. Sakal wa gyýs galtmagam şoňa girýär. Afu diýdi manysynam, afu goýberim. Doli, şunuňmy? Sakalyň çykyp başlady gerem, ta Allah'ın yaradan şägine ýetýänçe degmek bolanok. Şunuň sakalyň bir gylyna degmekligen bolanok. Bir santysyny, bir gylyny şu çekkelenden çıktın, nirden çıktın, dokurdoğundan çıktın, sakalyňa aýyrmak bolanok. Şunuňmy? Din näme? Allah'ın dinliyen zatdyr. Emma köp şu näme? Ol maşinka bilen geçýär, ýarym santyjyk saklaýar, 2-3 gün goý berlen ýalag etýärdim. Maňa sereden maňa näme diýär? Sakally diýäm, sakalsız diýär. Şonsam diniň näme çägin bilmeýän adam saňa sakally diýär. Bir kun näme adam sirmada näme sakalyň goýberdiň diýerler.
Yo biz adamlar nazar bilen dini öğrenemiz. Biz näme Kur'an hadis näme dinnidir şoňa dinniýiz. Dinne sakallyp näme diýilýär? Dolu Allah'ın yaradışly ýalyk goý berilen sakala sakallyýar. Emma sen näme sakalyny qırqyp saklayan, goý bermeýänden desseň, belki desseň näme günäň öňküden martyk bolmaz. Tayyib. Näme ken mel'una molýan ken sakalyny sirýär. Wa qad amara an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem bi'i'fa'iha. Wajibligini alyp Peygamberimiz buyurdu diye goý bermekligini bi'i'fa'iha. Wal amru lil wujub wa nama usul fiqhda bizde qaida var. Allah'dan ya Rasulundan bir emir gelse, buyrup gelse ve onun buyrukluğundan mustahaplığa çıkaryan ama başka bir söz gelmese kıyamada sen şu vacip dip düşünmeli. Edil şoň alam. Allah'dan bir gaýtargy ya peygamberinin bir gaýtargy gelse, soňam gaýtarlan zady inni ediverin diýen söz gelmese şu gaýtarlan kıyamada sen näme haram dip düşünýär. Şoň üçin usul fiqh ulamalar näme diýär? El-emru lil-vücub. Buyruk mu vacip dip düşünüyor. Ve-nehyu lit-tahrim diye. Gaytargı mı haram dip düşünüyor. An Ebi Hurayrata radıyallahu anhu, Ebu Hurayradan geliyor. Müslim'de geliyor bu hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Cüzzu eş-şewarib. Cüzzu qırqın. Eş-şewarib murtlaňy diýär. Eş-şewarib murtlar, birligi şarib. Ve arkhul liha ve näme sakallangydy goý berýär. Arhu dolu goý berýär. Näme üçin? Khaliful mecus. Mecuslara meňdemesizliği üçin. Mecus kim? Ot parazlar. Yani biz musulmanlar näme gaýry dinlilere meňdemeklik bolanok. Emma murtumudy näme goý berip sakalymyz sirse tersine etse kime meňdeýär? Mecuslara meňdeýän eken. Şoň üçin Peygamberimiz näme diýär? Murtuňyza kesin diýär. Sakalyňyzdan goý berin, mecuslara meňdemem diýär. Şunuňmy? Sakalyň sirmaklyk öýden näme ýöne günäden, uly günä. Ve İbn Ömer'den gelýär bir hadis, buram Buhari Müslim'de gelýär. Näme diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Khaliful müşrikin. Müşriklere meňdemem diýär. Khalifu. Karşı çıkın muslimlere. Egneşiňizde, sakalyňyzda, sarkymyňyzda müşriklere meňdemem diýär. Tayyip, ya Resulallah, müşrige meňdemejek bolsam näme etmeliýim soragy? Jogap diýen ýalyk ýyzyna näme diýär? Waffiril liha. Müşriklere meňdemejek bolsam, onda sakallaňyzy goý berin diýär. Wa ahfu eş-şewarib. Ahfu we näme kesin diýär, murtlaňyzy. Näme müşrige meňdejek ekenik biz sakal diýersek. Biz näme mecusa meňdejek ekenik. Şoň üçin näme musulman adam hukmany surata sakalyny Allah'ın yaradış suratynda goý bermeli. Çekkäňden aşagynyň bir ýerinden bir tüý bir gyl aýyrmak bolanok. Murtuňam aýyrmaly eken, kesmeli eken. Inne näme es-siwak. Miswak ulan mahluk. Miswak ulan mahluk hukmy näme? Es-siwak mustahabbun fi kulli hal. Umum alamyzda fi kulli hal. Umum alamyzda miswak ulan mahluk hukmy mustahab. Mustahab diýdi sünnet diýdi. Sünnet diýmeklik näme? Etsen sogaba, etmesen günah ýok. Wajib näme diýdik? Etsen sogaba, etmesen günahsy bar. Haram näme diýdik? Etmesen sogaba, etsen günahsy bar. Sünnet näme? Etsen sogaba, etmesen näme? Günahsy ýok. Mekruh näme? Mekruh näme? Etsen günah ýok, ýöne etmesen sogaba. Mekruh näme? Etsen mekruh diýilen amaly. Günah ýok, ýöne etmesen sogappa. Şunuňmy? Musaşy sagaly bilen tutup siýmeklik mekruh diýdiler. Bir sagaly bilen tutup siýse näme? Mekruh amal etdi. Günah ýok, ýöne men şu amallan näme gaýtardy diýip näme çepim bilen näme tutup siýsem näme bolan? Mekruhy taşladygym bolan. Mekruhy taşlarym üçin sünnet gadan, sogap gadan ýa. Mubah näme? İktararym diýen. Etsen sogabam ýok. Günah da yok. Etmesen hem şoň alak. Günah da yok, sogam yok. Şoň üçin İslamyň näme beş hukmy bar. Wajib, yani wajib diýilende farzam şoňa girýär. Wajib farz ikiden bir zat. Wajib, haram, sünnet, mekruh, mubah. Wajib näme? Etsen sogab we etmesen günah bar. Farzam ikisi bir zat. Tayyib. Näme diýdik? Haram näme? Etsen günah we etmesen sogab bar. Sünnet näme? Etsen sogab we etmesen günahsy ýok. Mekruh näme? Etsen günah ýok, ýöne etmesen sogap bar. Mubah näme?
iktaravam diyen. Miswak haytından eken sünnet eken. Mustahab diýdigi, sünnet diýdigi. Ýöne yeteakkedu istihbabuhu. Ýöne kä halatlarda näme ýöne sünnet bolanokda bekedilen sünnet bolar. Bak wajibe ýaqyn görülýän sünnet bolmaýar. Şunuňmy? Şoň üçin bizde näme sünenler hem iki topar var. Sünen el muakkede var. Bekedilen sünnetler. Ýöne kä halatlarda näme bir wajibe ýaqyn has bek sünnet bolýar. Şoň birinji haly näme? Täret aljak wagtynda. Indel wudu diýdigi täretden. Täret almadyňdan ilki gowa edip miswak ulanyp ondan täret al. Delili näme? İmam Hakim'de ve İbn Mace'de geliyor sahih hadis. Ebu Hureyre rivayet etti. Näme diye? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع الوضوء. لولا أن أشق eğer qiyın bolmajagını bilsem diye. لولا أن أشق qiyın bolmajagını bilsem diye ummatıma ala ummeti لأمرتهم buyururdum onlara näme bis-siwak miswak ulanmaklaryny ma'al wudu her täretde diye. Yani Rasulullah ummatına rahmeden şunun şoňşym näme buyurmady. Eýer buyuran bolsa wajib eden bolsa köp adam etmezdi şeyden günah gadynadı. Şoňşym näme bu sözünden näme diýip düşünýär tas wajib boljak amal eken. Şunun ýöne wajib bolmady. Onda näme ýöne sünnetem däleken bekedilen sünnet eken. Şoňşym her bir muslim täretden miswak ulansa gaty gowy amal bolýar. Wa Rasulullah edilmesini söýen amalyny etdi bolýar. İkinji ýerine inde salat. Namaza girmeden dönün. Allahu Ekber deyip namaza girmeden dönün. Bir miswak ulanmakluk näme? Bekedilen sünnet. Olam näme? Ebu Hureyre'den rivayet edilýär. Bulan Buhari Müslim'de gelýär. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem näme diýip Peygamberimiz? Qala: "Laula an ashqa ala ummati." Qiyyin bolmajagyn bilsedim diýe ummatyma, la amartuhum bis-siwak. La amartuhum emrederdim, buyururdum diye miswak ulanmaklyklaryny inde kulli salah her namaz okujak wagtlarynda. Üçüncü yere inde qiraatil Kur'an. Kur'an okuyacak wagtynda. Olam näme Ali radıyallahu anhudan gelýär. Bulan Beyhaqi'de gelýär. Näme diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Ali näme diýär? Qala amarna bis-siwak ve qala Peygamberimiz bize näme miswak ulanmaklygymyzy buyurdy diýär Kur'an okuyacak wagtymyz. Näme üçin? Zaman sebäbini aýtýar. İnnel abde diye iza qama yusalli atahu melekun. Yani bir kul diye Kur'an okuyup başlasa diye näme der diye perişte gelir onun yanına diye. Atahu melekun. İnnel abde iza qama yusalli bir kul turup näme Kur'an okuyup başlasa ya namazda Kur'an okusa. Atahu melekun. Onun yanına näme bir perişte gelir. Gelmem o perişte nerede durar diye faqama halfahu. Arkasında durur. Näme der? Yestemi'ul Kur'an. Onun okuyan Kur'an'ı dinler diye. Ve yednu ve näşeten okuduğun şo diye o perişten ama Kur'an'ın lezzetinden doyubilmen yednu. Sana yakınlaşıp başlar diye. İýden de geler oturar diye sonra näme Kur'an'ın lezzetinden näme doyubilmen. Az yakınlanmaşyn yednu. Yakınlaşar geler durar diye. Fela yezalu yestami. Dinlemekliğini kesmez diye. Ve yednu ve yakınlaşar durar diye. Hatta diye yakınlaşıp gelir diye yada'u fahu ala fihi. Ağzını sen ağzına degirip koyuyor diye perişte. Yada'u fahu ala fihi. Şu derecede Kur'an'ı soyup diye yakınlaşıp önüne geçip perişte ağzını Kur'an'ı koyanın ağzına degirip koyuyor diye. Fela yakra'u ayeten illa kanet fi cevfil melek diye. Son diye ol adamın näme bir ayet okumaz diye fela yakra'u ayeten bir ayet okumaz diye megerem onun okuyan ayetler diye. Gönümel cevfine periştanın melekin periştanın içine düşürdür diye. Şoňalyk derecede näme periştalar taqat söýenler, Kur'any söýenler. Emma gynan faqat näme Kur'an okuyanam näme barmaga nastanaýmar bolýar ýa-ni biziň ýurtlarymyzda. Näme şey? Dedim Allah'ın kitabyny okumak cenayet bolýar. Tayyip 4-nji inde duhulil beyti. Öýüňe girjek bolan. Sapardan wagtdan geldin, öýüňe geldin. Miswak bolan. Şolam sünnet öýüňe girjek wagtdan. Elmudama arastaçylyk näme İslamyň ünneýänler. Emma İslamy bilmeýänler näme diye? İslam ýa-da galaplygy iterýär. Molla bolsaň forsap ýörmeli, kirli bolmaly, haloş geýmeli. Ebeden ol näme? Ol dini ýigrendirmekli üçin näme ýasalan adamlar bolar. İslam innallaha cemilun ya Peygamber. Allah gözelli. Ve yuhibbul cemal ve inne gözelliği gowzady söýýär. نام عن المقدام ابن شريح عن أبيه. مقدام نام قاقثنا روايتت يا
قاقثنا مديا قال سألت عائشة نمذن ثوردم دي قلت بأي شيء كان يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته يا عائشة أنا مذن دي نعم ذات باشلارد پیغمبرimiz إذا دخل بيته öýüne girenler قالت عائشة نمذن مديا بالسواك ağzına rastlanıp misvak ulanırdı diye. Bu hadis hem İbn Mace'de, Müslim'de geliyor, Ebu Davud'da geliyor, sahih hadis. Beşinci yeri indel kıyami minel-leyl. Gece yatıp oyansan, näme? Ağzını misvaklamak, ulanmak sünnet. Adam kâvat akşam oyanıyor, turuyor, ona buna aylanıyor. Şonda misvak ulanıyor. Bu hadis kimden? Huzeyfe'den geliyor. Huzeyfe radıyallahu anhu näme diye? Kâle kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İza qama liyetehajjata. Akşam adam turuyor da namaz okumakla. Akşam teheccüde tursan. Kıyamul leyl. Akşam namazını okumana tursan. Peygamberin edenler. Näme diye Hudeyfe? Peygamberimiz eğer näme akşam tursa diye liyetehajjada. Yani teheccüd okumakla. Akşam okumakla. Yeşusu diye. Yeşusu yani misvak gezdirirdi. Arastalardı. Fahu ağzını bis-sivak. Misvak filan diye. Bu hadis Buhari Müslim'de geliyor. Näme derdi ya Peygamber kıyamul leyle turannu ağzına rastlayın. Sebäpden sen Kur'anyň näme perişler dinlejekken. Enne näme miswagyň ulanmaklygy näme has bekedilen wagtlary Allah enne näme kerahiyetu netfu şeybi diye. Kerahiye yani mekruh diye. Netf yolmak. Eşşeyb näme ak saçyňy. Sakalynda ak bolsun, saçyňda ak bolsun näme yolmaklyk mekruh şonu. Yolmaklyk näme mekruh. Netfa? Ha? Yo netf yolmak. Netful ibut tip ýangeçdiga şeyp ak bolýar. Näme ak saçyňy ya sakalyňa ya saçyňa ak düşse şonu yolmaklyk mekruh. An Amr ibn Şuayb an abihi an jeddihi. Amr näme qaqasyndan qaqasam atasam qaqasyndan rivayet etýär. Yani Amr'un üstünde näme qaqasy var, atası we garratasy var. Iň ýokarky garratasy näme Peygamberden rivayet etýär. Peygamber näme diýär? Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem la tantifu eş-şeybe diye. La tantifu yolman. Eş-şeybe fasta taqalla goýulan ak saçy. Yolman diye. Näme üçin? Sebäbini aýtýar. Ma min muslimin istenlik bir musulmanyň diye. Yeşibu diye, şeybeten diye. Ak düştü saçına diye bir fil İslam'da diye. Şu din tutmak yolunu, ibadet etmek yolunu, ilm almak yolunu, davet yolunu, näme Allah'ın rızalygy üçin, ala edip, qam edip, näme saçına sakalına ak düştü diye. İlla kanat lehu nuran yawmal kıyame. Megerem onun näme saçına sakalına düşen ak saçına näme kıyamatda nur bolar diye. Şunun sana näme yolun ýagtyrlanyrjaken, sebäp boljaken. Kıyamatda näme musulmanyň saçına sakalına düşen näme ak nur boljaken. Yani ol İslam'ı özünü ýönkap, İslam'a düşmançylyk eden, yani müşrikçilik ýaýradan, näme ak sakallar, hakyky tawhid ýaýradan, näme gijelerine namaz okan, agyz beklen, jihad eden, ilm alan, şu adamlar näme din ýoluna, Allah'ın ýoluna, saçına sakalına ak düşse kıyamatda näme etjeken Allah şonu nura urjaken. Tayyip, yani näme etmeli? Çäre ýokmy? Ak düşdi. Näme çäresi we ak düşdi? Aşağı uratýar. Aşaqda öwretýär. Taghyir eş-şeyb bil-hinna wal-ketm we nahwihima we tahrim es-sawad. Saçyňa sakalyňa ak düşdi näme etdi? Onu ütgetdi, taghyir eş-şeyb, taghyir ütgetdi, o ak saçyň ak sakalyň näme? Hina boýady ya da bil-ketm, ketm dedigi qara goňur. Qara däl, qara goňur bolýan, dok goňur. Şoňa ketm diýilýär. We nahwihima ya da şoňa meňdeş renkler. We tahrim es-sawad, ýöne näme? Qara renk haram diye. Ayalyna erkegine qara renk bilen saç sakal boyamak haram. Qızla boya, goýu sara goýu, goňura goýu, goýu goňura goýu, soňra açyk sara bilen qarany garsaň näme bolýar? Goýu goňur bolýar. Şu atlara boya diye. An Abi Zerrin kim rivayet etdi bu hadisi? Bu hadisem sahih hadis İbn Mace'de, Tirmizi'de gelýär. Näme diye Ebu Zer? Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber näme diye? Inna ahsana ma gayyartum bihi eş-şeybe el-hinna wal-ketm diye. En gowy näme ütgeden renkiniz diye ak saçy, hina ya da näme hina renkine ya da näme
el-ketim goyu näme qara goňurun näme renknedir diýär. Yani başga renk bolany. Tayyip. Ve saçın sakalyň agarsa da näme bir halatda boyamaklyk wajib bolýar, bir halatda da boyamaklyk sünnet bolýar. Şunuňmy? Haçan wajib bolýar? An Abi Hurayra radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem innel yehuda ven nasara la yesbagun fekhalifuhum. Elbette diye cehütler ve İsailer, Hristiyanlar näme la yesbagun saçlar sakallar agarsa la yesbagun boyayanlarlar fekhalifuhum siz olara meňdeme garşy çykyn. Saçyňyz sakalyňyz näme agarsa boyaň diye. Tayyip haçan? Yani saçyň sakalyň näme 50%'dan bärde ak bolsa sünnet bolýar. Mysal üçin näme 30%, 40% näme saçyň sakalyň agardy. Hökmü näme boyamak sünnet. Emma 50'den geçti. Yarısından köpüsü, yarısından köpüsü agardy sakalyň saçyň. Näme boyamasaň sen günahkarçylyk kazanýan. Cehütlere Hristiyanlara meňdeýän. Şunuňmy? Boyamaly bolýan. Şoň üçin näme biz tarapda käbir cehütler zatlar wada seretsen saçlar appaktır, boyayanlarlar. Näme boyamaklyk haçan wajib bolýar? 50%'da yetip geçse näme boyamaklyk aýam wajib bolýar. Ondan bärde näme sünnet. Boya istemesen boyama. Öder tiýar. Qara boyamaklygam näme? Haram. Ve an Jabir radıyallahu anhu qala utiya Abi Kuhafata yawma fath Mekkah ve ra'suhu ve lihyatuhu keth-thugamati bayadan. Näme diye Mekke'ni açanna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abi Utiya getirdiler diye Abi Kuhafa'ni. Abi Kuhafa kim? Ebu Bekir'in kakası. Abi Kuhafa'nın adı näme? Osman. Ebu Bekir'in adı näme? Abdullah. Abdullah ibn Osman neyse yani Ebu Bekir ibn Abi Kuhafa diyen yalak varmalı. Ebu Kuhafa kim? Ebu Bekir'in kakası. Ebu Bekir kakasını getirdi diye ya Resulallah bu da men atam iman edecek bolýar. Musulmanlığın hatarına koş, imanını kabul et diyenine. Näme ve ra'suhu ve lihyatuhu saç sakalar näme sugama yalak appaktı diye. Sugama näme bir çopon telpek bolýanlar. Otladyk çopon telpek. Şoňalak Araplaryň dağyna çölüne ösýän bir ak gül. Ve bizde de bir telpek yalak güller var, üfleýän o dağa gitýär. Togalak appak. Näme saçy sakalyň şu ak gül yalakdan appak bolup dur diye. Şonu görenle Peygamberimiz näme diye gayyiru hada bi şeyin. Aýyryň bu renkini diye bir zat bilen. Yani boyaň diye. Bu näme appak sugama yalak etdirip gezdirip görmäň diye. Ve jetanibus sawad yani qara renkden daş durun diye. Yani xına boyaň ya qara goňra boyaň ya gyzyla sara boyaň yani näme sar diýilende de goňra gyzyla ýakyn. Şuňalak bir renklere boyaň diye. Yani qaradan daşlaşyň diye. Näme üçin qaradan daşlaşmaly? Onum aşağı hadiste verme etti. An İbn Abbas. İbn Abbas radıyallahu anhu rivayet etti. Näme diye Peygamberimizden. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekunu qawmun yakhzabuna fi ahiriz zaman. Yani kavm törer diye menin ummatumdan fi ahiriz zaman ahir bolanna yakhzabun o kavm näme boyar diye saçlarını bis sevat qara bilen. Yakhzabun boyarlar. Näme yekunu qawmun kıyamada olay näme ummatumdan şeyle bir kavm dörer diye. Kavm olur. Näme çekmiş o kavm? Yakhzabun boyacakmışlar. Hayfı wagtda fi ahiriz zaman. Zamana ahir bolýan ne diye? Näme ummatdan şeyle bir adamlar dörep boyap başlar taşlarını näme bis sawat. Qara renkə ke havasilil hamam. Kepterlerin petekesi yalaga diye. Käbir kepterlerin petekesi şar qara bolýanlar. Peteke dip näme diýilýär bilýärmi? O hoştak iyi müşyan yeri. Daşlığı ştaýyna bolýar. Peteke diýilýär. Käbir guşluň petekesi şar qara bolup durýanlar. Guşuň petekesi ýalaga dip diýe kellelerini, sakallaryny näme qara boýarlar diýe. Taýyp qara boýasa näme boljak eken ya Rasulullah olara diýilen? Soragy goýa jogap berýän ýalak näme diýe Peygamberimiz la yarihuna raihatal cennet. Olar cennetin ýysyna almaz diýe. Şunuňmy? Cennete girmek aňarda dursun. La yurihuna raihatal cennet. Cennete girmek aňarda dursun. Olar cennetin ýysyna almazlar diýe. Näme üçin? Eýem olaň eden amalyny Allah'ın takdirini ýigrenmeklik bar.
Allah olur yaradan şeklini narazi olmakluk var. Ya bunu eden adam cennetin iyisini almayan. Bu hadisem nama sahih hadis Ebu Davud'da, Nesai'de gelen. Vallahu Teala a'la ve a'lem.